Salam eziz vatandaşlar, salam mehriban yurttaşlar. Neşun biz sizin bilen ýene-de ekrana çykmagymyzyň esas sebäpleriniň biri Daşoz şäheriniň Çumny diýen ýaşaýyş toplumyndan bir habar gelip gowuşdy. Şo habarda ýaşyny anyk bilmedim men ýöne Pushkin ady bilen tanalýan bir oglanjyk şo Daşoz şäheriniň ýaşaýjysy. Muny bu oglanjygy 9 mi 10 mi bilmedim. Şon ýaly köp oglan bolup urup bir ýere öldürdüm edip taşlap gaýdýarlar. Şondan soň oglanjygy özü gidip bilmez hastahana, emma birleri o ýere hastahana eltipdir bu oglanjygy. Şondan soň indi näçe gün bäri agyr ýagdaýda ýatan oglan başına düşen işleri şuun kugün gurrunlayıp başlaptır. Biz şu temany orta alıp şuun sizin bilen kirlenşeliň hani bu yerde Türkmenistanyň ýanky hukuk goraýjylary, polisleri nirede oglanjyga näme üçin ýardam etmändirler, näme üçin görmändirler. Bütün köçeleri doldurup beren polisler nirede onu bu ýagdaý emele gelipdir diýen bir sorag var ortada. Şoň üçin sizin bilen pikirleriňizi şu ýere aýdalyň watandaşlarymyza ýetireliň diýip şuny biz ýygnaşdyk. Hoş geldiňiz hemmäňiz. Bahar hanym, hoş geldiňiz. Melike Mollym, Arslan bey, hoş geldiňiz. Hoş geldiňiz. Ondan şu ýerde Bahar hanym size söz bereli. Ilki bilen şu ýanky Pushkin atly oglanjygyň başyna gelen ýagdaýlary sen dogly gurrun bersem başdyna. Hawa bu Pushkin öz hakykatymy ýa-da ine saçy kıvırcık bolsa da Pushkin diýerler da sary renkli bolsa Riji diýerler, Ivan diýerler. Şolar ýaly bir tapma atmy onu bilmedim. Ýene Pushkin diýip tanalýan oglan. Şu 95-96 ýyl bolmaly. Şu töwerekdäki ýaşda. Jebir çeken oglan geçen ýyl okuny otaran. Ol Pushkin öňem biriniň Türkde, Russiýada öýünden biri işleýän bolsa, enesi atasy nalog salýan eken de maňa plança manat ber. Olmasa seni öýderin, beýderin birim däl diýen hat barmyşyn o. Armiýadan alyp galmak üçin däl diýen hat barmyşyn da. Bu jebir çeken oglany 50.000 manat nalog salýar. 50.000 manat tap berdi, olam berjek däl diýe. Elinden telefonunu alýar, telefonuna pul bar eken onu özüne geçirip alýar. Şeýdip bunu var 5 oglan bolýarlar öňçe. Osan soň 9-a ýükseldi bu oglanlar. Öňe maşynda neme bir gyzjak adam zorlapdyr bu Pushkin. Onum siňdiripdir däl diýen hatym bar, sen maňa hiç ýerde şikaýet edibilmeýän diýse ses çykarmandyr. O ýok häzir ortalykda kimdigini özüni tanadyp şikaýet edip aýdan akhäli. Ýöne bu oglan balysy äki diýerler, şo jebir çeken oglany 4 oglan bolup zorlaýarlar. Erkek oglany zorlaýarlar. Näet zorlaýany özüňiz bilýäňiz. Izinden hem şoň götüni bıçak bilen dilim edýärler. Şeýdip indi bu öldü diýip zynqay diýerler. Sharlok diýen ýere zynqay diýerler. Ol oglan ölmändir. Bire bıçak bilen zorlaýarlar, bıçak bilen kesýärler. Soňam şol oglan 9 oglan gerek şular. 2 maşyn bolup gidipdirler. Oglanyň ýüzüne siýerler durup. Şeýdip öldü edip zynqay diýerler. Onan bu ölmändir, balysy äki diýerler. Bunu birisi görüp äki diýemi. Şolar ýaly bir zat bar, şu balysy var ýa-da şol oglan. Ondan soň özüne gelýär tikýärler. Bu oglan hemmesini ýeke-ýekeden aýdýar Pushkin, ýene ýandakyları hemmesini aýdýarlar. Başga da oglanlar köp ýygnapdyrlar da. Şol oglanyň Pushkiniň salamlaşan oglanyna çel ýygnapdyrlar. Ýöne näme üçin ol oglanlaryň günäsi ýok bolsa bir topar pul alıp şeýdip boşa diýerler. Günäsi ýok bolsa, ýok sen munda günä nemäň ýok diýip
göýber bermendirler. O zaman bir maşina özlerine yeni bir maşinli oğlan çağırıyorlar. Bu oğlandan öňe $10,000 soruyorlar. $10,000 ber, ejesi doğany Türkde işliye. Soňa diýe bular gruppa eken biz boşatyp bilmeýäs $10,000 bilen bolmaýar diýe. Götürmäge gitmeli diýe. Indem $6,000 bilen şol oğlan boşatyp bereýin diýip dur diýe. Şu şoför oğlanyň ady Yunus. Yunusy boşadal diýip diýip gepleşdi. Oğlan ejir çeken oğlan balnisada. Eýän bular bazarlyk etip başladylar da polisiýalar. Beýleki bilyard oýnap oýnayan eken bile ýandaky oglanlar hiç eli Pushkin bilen ol işe gatnaşmady. Oglanlar hem ýagna alypdyr. Olaram pul bilen göýber çykarp göýber dur diýe da. Ejir çeken biri polisiýalaram pul gazanýar. Polisiýa sülçüler. Sülçülerim şoň üstünden pul gazanyp otyr. Ne bular bara bir näme diýe bir okda iki tawşan urdyk diýerler. Ana şonu ýaly bolup otyr. Oğlan acı çeken ol, bular hem yakalap otyrlar, alıp gow edip pul işläp otyrlar şu an. Üstüne saray salarlar. Ne berjek soraňyz bolsa berin. Meniň daşowy çumlusyndan öz ýakynym bar. Ýöne kimdigine aýtjak däl adyny. Şol jekmejek habar berip otyr şu an. Sağ ol Bahar hanım, gatykyna suwa kabul geçipdir da. Şu ýerde polisler pul işläp otyr diýdiňiz. Polisler öň şoça oglany şu Pushkini urulyp durkan ýerde eken onu. Vatandaşlar sizde soraglaryňyz barmy? Arslanbek Melikemoğlu. Ben bir soru berýän. Aşdyňa. Aýjahan bu şonu bar ýolda süýreklendirler, urandyrlar, şu ýerde uruş bolandyrlar. Eger şu ýerde biri kamera çekse polisiýe ýeriň aşagynan çykan ýaly ýaňa aşagynan çykan ýaly çykardyrlar. Şonça ol oglan maşy urupdyrlar öňünçe maşyny gelip iki maşyn bolup äkidipdirler polisiýalar nirede. Hakykatdan hem. Polisiýalar diňe halky gorkuzmak bilen. Şol oglanyň Pushkiniň arkasynda biri durmasa şol oglan arkaýyn bir işler etip bilmeýär. Birine bir şappa dursaň ertir ururmakan ertir öňe polisiýa gelip otyr. Baýgoş ýaly bolşup. Ýöne öňden hem şol ýalyk nalog salýan eken, urýan eken, gorkuzýan eken bu oglany hemme bilýär. Çumulda hemme bilýän eken. Näme üçin polisiýalar bilmeýär? Ene bu polisiýalardan hem näme polisiýalara da ceza verilmeli bu konuda. Şu yerinin uçaskowy vardır, yeni bir merez vardır. Bularyň hem günäsi. Sağ ol Arslanbek, size söz bereli. Başdyňa. Sağ olun Aýjahan hanım. Esenlikler, illeşler. Hoş geldiňiz. Häzir siz Bahar hanım şu zatlar gürün berip durupsuz da käbir zatlar bir neme ýaly oynalan oyunu ýaly bolup gidedi. Serediň niresi oyunu ýaly bolup gidedi diýjek bolýan. Polisiýalardan halka hiç hili hayır bolmadı. Öncelikle bunu aýdalım. İyi belli geçelim. Ondan sonra şol oğlan yankı gıyız zorlaptır. Öňden nalog salýan eken o deňdüşlerine zatlara da. Şu taýda şundan polisiýalar habar tapmandyrmy, eşitmendirlermi? Näme üçin bu zatlardan habary ýok bularyň? Berde hamala şunu ýaly bir zat var. Yankı halkı bir zat edip çürkep durmalı, gariplaştırıp durmalı, gorkuzup durmalı ve polisiýalaryň meselem uçaskowylaryň her 3 kwartalda 3 aýdan ayal kişi palanca, ayal kişi basmaly territoriýasyndan türmeye, erkek adam basmaly türmeye. Şunun ýaly prikazlar geledi bulara. Bu hem yankı ýaly çäreler geçirilen wagty yani polisiýalara bu iştir. Bu bir diýaladyr. Yani biz şunun ýaly jenaýat iş yaptık, yani bir zat ettik, garaz jenaýatyň öňüni aldyk. Ya şunun ýaly jenaýatlar bolup geçip turan diýip
Bular şu özlerine iş döretmek için hem şu Yankı Pushkin mi kim o? Şunu saklap koyadılar diye fikir ediyen. Bir indi Yankı olan aydıptır da mening değerli hatım var deyiptir Yankı bir kız zorlayında dediniz. Bu tayda seyredin değerli adamın bunun aklı yok. Çünkü değerli adamları görüyoruz. Bular özüne zarar verediler. Başkaya zarar vermeye akıllı yetmedi bunların. Ha zarar verer onu döyüp yenen bırzat edipti. Ama bunun yalı bir pristüplerini edip bilmedi de ular. Akıllı yetmedi bu zatlara. Bu zatı edivem iznenen menin değerli hatım var deyişine seyredin amunun. Bil kaslayın edilip yören zatlar. Buna şu işleri et birisi öğretip duran yalı. Bu 50 bin manat pulunu alıp basmayı ne seyredin ya? Bu ulu pula bu. Bu 2,5 bin dolara varadı. Kaysı bir değerlinin aklı yetedi 2,5 bin dolarını alıp salmaya. Ondan sonra bu değerli adam olsa korkadı. Normal adam olsa hem korkadı onu aklı yeter. Ama bu bil kaslayın. İzinde birisi var. Seyredin. Mensat edip bilmeyen diptir. Bu bil kaslayın edilen işlere menzidi. Bolup biler mi onun yalı bir ara yarım. Ama bu derece bolup bilmedi. Bu bir değil de 5-6 sefer eden adam tecrübeli adam okşudu bu Pushkin'de yani. Onun yalı tecrübeler kazanmak için hem sen hiç kim istat etmesi gerek. İzinde birisi öğretip durması gerek. Korkusu yok, korkusuz ediptir bu seyredin. Gaz bu işlerin içinde Yankı polisiyanın hükmanı suratta eli vardır diye düşünemem. Çünkü bular hem iş görkezmesi için hem bular kazanç kazanması için şunu yalı işler ediledi. O hazırlıkça şulara koşayım. Sağ ol Arslan kardeşim. Doğru bellep geçtin. Ha, şu polisler cinayet bir 2-3 ayın içinde plança cinayet bolmaly, plança cinayet boldu deyip hasap kitap yürü diyorlar dedin de doğrudanım. Yani mollalar cinaze köprek bolsun deyip dua edemiş de başlarım toy köprek bolsun deyip dua edemiş. Onu demek polislerim polis dediğim şu hukuk koruyucular cinayetkar toporun hukukunu koruyan bir cinayetkar polisler var da şolaram onu köprek şunyalı cinayetlerin köprek bolmagyny dua edendirler, dile edendirler olur. Sebäbi olaryň işinde yankıyalak her gün hasabat berip dursa biýüne adamlarym getirip basıp ine şunýalak bir cinayet boldy diýip hasabat bermeli da olur. Şonýalak düşünje de var ortada. Başdan Melike Molim size söz vereli. Elinizi kaldırdınız başdan. Efendikler, kardeşler, hanımlar, beyler. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Bu katı hazır dinlemene katı ağır gelen nemelerde bu vakalar bir yurdun onsuza mahayız tarafından tereten hemme de problemalı oldu. Yani bu halka edişleri bu erkek oğlanlanmadı bak ceza yaradılar, bu tordular, bitirdiler. Erkek göbekliğin mertebesi kalmadı şotaydı. Bunu men şeyle düşünýär, yani Arslan Bey'in doğru aydık geçti. Benim Arslan Bey'in aydanlarının üstüne koşayın şu öz pikirimi. Bular ine mahkamalar, sustoyadel, sidmoyadel diýerlere, KNB, KGB hemmeti orsun eğitimini alan, hani eğitim diýsegem, şu orsun yöneten nemesi oyuncu işleýärler. Şoň üçinem bular ýörüýti özlerini ine şu Pushkinlara bağlan her vilayetde, her şäherimizde, owa ýerlerine de özleriniň bir Pushkinlary bar. Oğurlar bilenem bir işliýär, polisler, mahkamalar, cinayetkarlar bilenem. Ondan ol arkaýyn gıydam zorlak biler. Yani oğlanjyga edilýän eziyet belki birinci bu däller bizim eşitmediklerimiz gatykänler bilatlar. Ne baran soň illüstrasiýa geçiler, şowa ýüze çykar. Ýöne şu Pushkiniň ýörüýti şonýalak bir rehimsiz
terbiyesiz, edepsiz, ahlaksız oğlanlığını bilen soň öz ýarlar, hiç şeylerde polislerim işläp biläjek. Bir wyjdany bolan, öz türkmen halkyna wepasy bolan oğlanam etmez şunu, erkegem etmez, ayaram şeýle diýip aýdaýyn. Şunu ýörüýte, däl hatynan biz berýär saňa, islediňi zorlaba bilersiň, hem sen gazan hem biz gazanaly diýip orta atylan Pushkin bir. Onsoňam näme üçin bular o hastany goýýarlar, hasta näme diýip aýdaýyn şol ziýan çeken oğlanjygy ol jany bilen çekişýär. Bular bolsa oň arkasynda pazarlyk yapýarlar. $6.000, $10.000 diýip. Şunu näme üçin şolam gözü görmeýärmi ony? Bulan oý pikiri halky çökermek, onsuzam garyp halk. Gördü bakdy biri Türkiýede biri Russiýada işleýär, ol işläp ýörmi, pul uğrady bilýärmi, ýokmy, o zatlara seretmeýärler. Ýurtdaşynda bir zadyň bagy bolsa şolara hökman boşadyrnak içinde jerime salyp şonuň puluny sagajak bolup ýören pikirde bular. Soňra indi daha şowuzlar geçen ýyl 15 ýaşyndaky bir oğlanjygy şonda da 7 oğlan olup urup tüýndürip taşlaýarlar, maýyp edip taşlaýarlar. Şol oğlan indi ömürlük invalid bolup galdy. Ýöre şonu uran 7 sany oğlan olsa arkaýyn gezip ýörler. Ne bu diňe daha şowuzda däl. Hemme velaýetlarda, Marda da var, Çerjulda da var, her ýerde var. Şoň üçin bular arkaýyn elini kolunu sallap arkaýyn şu jenaýetleri edip bilýän olsa, men däli hatymam bar diýip öz aýtgan olsa tiýmek o däli däl. Däliň doğrudan o zatlara kellesi çalışmýar. Däli bir musurdan çöpläp bir zatlar ýer, doğru bir onu gorkuzmasalar dälilerden bize goňşuýmyz madena gullukda eskerlikde taýyp gelip kellesi turan şol adamdan biz hiç hili ziyan görmedik. Däli bunu gaty özüni akylly saýýan, wyjdansyz, ahlaksız, insafsız adamlar etdi. Orus şu sistemany oturduk gitdi, bize iň agyr diýen ýeram bar. Öz türkmenimizi şey diýip ýörler. O 4-5 sany türkmen bolup galdyk. Gutordy millet, gutordy ölüp garlyp türmelerde ýok edilip gutordy. Bir 4-5 sany iki türkmen oňşy bilmediler. Pul üçin yatıp götünü verecekler. Ol erke oğlanın geleceği vardı. Onu yattılar. Onun içine travma attılar. Bu zatlar çaresiz kalmalı mı? Bu zatları kim seyretmeli? Mahkemalar, polisler cüsünü düşünýän orta, milletini düşünmeyen orta. Bu zatlara kim seyretmeli? Devletin yokluğu hiçbir devlet sistematının işlemeyenliğini anlatýan zatlar. O 4-5 sany terör şoňda hökümet, devlet, hökümet arkada diýişýärmiz. Ya milleti garip butordular, siziň çağalaryňyzy ne derece ýetirdiler. Sonra da imsim oturan halk var. Halkdan hem öler ýal gorkýar, sizden gorkýar halk, ýurtdaşlar. Olar kanuny bozup ýören, hak hukuky bozup ýören, hukuk goraýjy däl olar. Siz nämesinden çekinýäňiz? Sizin çağalaryňyzy şu bile salanlaryň maňlaýyndan gapaçmaly siz. Çağa. Bizim geleceğimizin anlasyny ýürediler. Onsoň bulara sen nähili çäre görmeli? Diri yapmaly bu hayvanlary. Öz Türkmenine şey diýip ýörler. Başga ýurtlarda öz vatandaşy tanamaýan bolsa beň vatandaşym diýip arkasynda durýarlar. Binamız arsız, utançsız. Bir yerde mahkama polis olsa hemmesini yapmalı. Ekologlu eşler yerler. O çağda neme gördünüz? O sana borçlu mu $50.000 $50.000 verir yani. Bu zakon kesilirler başımıza.
Özlerim şu polis, haram polisler, mahkamalar, siz hem halkın içinden çıktınız. Halkın çağası siz. Sizin prezident arkada doğurmadı ya da Putin doğurmadı. Greyip yiyorsunuz, her şeyli cevirler çektiriyorsunuz millete. Bu zatlan hasabı sorulmaz ötüyorsunuz mi? Sağ ol Melikim oğlum. Arslan Bey size söz vereli elinizi kaldırdınız. Baş üstüne. Sağ olun Macahan. Tamam. Sesimi yanlandı biraz. Näme? Seyredin şu tayda hazır Malik Hanım gobur zat yatlattı da. Marada da var, Çerçöde de şunu alıp bol otur deyip. Asıl yadınıza düşen bolsa bir yıl ya 2 yıl mondanın Orsiyette yani kanallarında bir kino koyardılar. Yaşlı oğlanların banditçilik edip yören bir kinosu boldu. Indi bu kinonun hem için yatla tutma, onu reklam etme için değil. Şu tayda cemiyeti bir teze etapa tayinlamak çeresine geçiptirdiler deyip fikir edemen. Düşüncelerim son yalı bir zatlar gele gitti düşüncemde. Bizim hem cemiyeti yavaşlık bilen son yalı yerlerine el tuturlar. Cemiyetin arasında nece şun yalı banditçilik, oğurluk, yani celeplik, yenen bir zatlar kren boluverse cemiyet siyasattaki oturan adamlardan ya bu zatlardan neme uzaklaşadı. O problemaları son etapa koyadığını hazırki bolup duran problemaya geçedi de halkımız. Şunun için seredin rektörlük bu zatlar bilkastlayın edil oturan bizim cemiyetimize sebep bularda halmurada hemşe aydıp geçedi başka ideolojiye kalmadı. Dine yatır oturlar deyip bakvan bilen yoklar. Halkı bakmak için pul yerek o pulların Putin'e gidiyor. Halkımız yan bolsa şunun yalı kanunsuzluk yani cinayetlerin üstüyle bir saklamalı, tutmalı, garas kontrol elinden berceğemez de bu hazırki hekimiyettekiler. Şunun için halkımızın arasında şunun yalı demeler sokup dururlar. Bu entek birincisi değildir bunların planında. Bunlar yavaşlık bilen şunu o 90'ıncı yıllarda neyle oğurluk olattı. Vorzakon dediler, yenen bu zatlar. Şunun yalı adamları bunlar bilerek çıkardılar. Kaçan da özleri güçlü olup pulları bolan vakti yenem şu nemeleri vorzakoniklarını yine imsim yatırıyandırlar. Bu oyun, bu bizim cemiyetimizi teze bir yankı teze değil de bulan ünki oputları bolan kontrolüne itekli otururlar. Yani bizim cemiyetimizi başka elini kontrol edip bulanıyor. Gözü açılı otur, siyasete öğren otur. Kanun, hukuk, konstitusyon öğren otur. Kurucu meclis teze Türkmenistan'ı devlet sistemasına oturtacak oturan. Bu problemalar uzaklaştırıyor. Yani enataları, çağaları hem mecini. Seyredin. Şu tayda neçe sanı çağa var. Şulan her birisinin en az atası çağlar 9 olsa olar 18. Şu tayda 27 adam siyasattan uzaklaşadan şu problemalar bilen meşgullanadı. Bu bilerek bizim halkımızın içine sokul oturan zatlar yerlikle edip aydıp bilem yok. Hazırlıkça şuna deyin sağ olun. Sağ ol Arslan Bey. Doğrudan haşi sonyalık cinayetçilik vakaları daha şu şehrinde qatikken bolup geçse de bu yüze çıkıp duran bir de gelen haberler bular entek haber berilmeyen buna mendeş yine daha şu oldu değil başka vilayetlerde de kan bolup durandır ama bu bize haber berilene. Geçen yıl amına Halkın Ses kanalında şu yankı Melikim oğlum belirtmişti 15 yaşındaki çağcıyı urup näçetan çağa olup urupdurlar mayıp bolup kesel bolup kalan şu çağa. Şonyalı vakalar qatken sebebi bular yürüte edilen hem bolmağı doğrudan mümkündür. Bahar Hanım koşuğun var mı? Ne şu köyünüzde neme Komsomol köçede durdu deyip bir oğlum vardır. Birinci ayalı öldü, ikinci ayalı var. Pahir çıktı gelen vaktinde o bu yerden alınan. Hazır görsen
Şu bazara gidiyor, hökmen birine yapışıp, şoň bilen gıýkylyk edip, imdat diýip gıýgyryp, ondan soň polisiýe berýär, polisiýe bir topar pul işleýär şoň üstüne. Olam üstüniň eşiklerini täzelýär, şo ýerde men eşigime eýtdi diýip-de. Şoň ýalyk bu işi edýän oglanyň arkasynda hökmen polisiýe durýar. Her kime nalogu näme üçin salýar? Polisiýe bilen paýlaşýar. 50.000 alsa, şoň 15.000, 20.000-ni oglan alýandyr, Pushkin alýar. Galanym şo sülçi, şoň ýalyk prokuror, şoň ýalyklary arkasynda durana berýär. Olmasa bunyň nemesinde dişiniň arasynda et kalmaz. Bu zatlary etip bilmeýär. Ol sen 94-95-nji ýyl ýa-da 96-97-nji ýyl bolsun, ol oglanlar olar ýalyk işi etip bilmeýär. Onu gowy edip ýüreklendirýär. Men bar sen arkaňda, sen edeniň et, ondan soň men näme diýen, şoň ýalyk edip arkasynda durýar. Bu öň niýasyň wagtynda ogurlyk edýärler. Sen ogurlyk eden bugün gitse bir 2-3 ay oturup çykyp gelýärler. Şoň hökmen şu ýerniň участковый bilen näme işbirligi ýapýardylar. Ben özüm şu tahtada ýaşan wagtymda arkaýyna ogurlyk edip, arkaýynam geçip ýörler. Nähildi o nähili beýle diýip, soňuny eşitip otursak, şu участковый şoň arkasynda eken. Ýakalan bolýar, o ýerde pul alýar. Osanam 3 ay oturýar gelýär. O zaman o polisiň öz adam bolup galýar. Agentçilik etdirip bilýär, hemme zat etdirip bilýär. Ine bu Pushkinem öňgi zorlan, dişiniň arasynda et kalan. Gör. Innem näme üçin ol oglanyň pul almandyr? Beýleki ýolda salam diýip salam bererlerinem alyp, ondan pul işleýär. Derek bular var-a, heme mafiya, heme näme ticaret diýemi biznese öwürtdirler da bu zatlary. Men 2014-de geldim Türkiýe. Şo wagtlar ondan öň bu zatlar kendi. Indi hazım köpelipdir. Şoň üçin aýdýarlar, Türkmenistan sen giden wagtynda Türkmenistan gowdy diýerler. Gowdy däldi. Ýöne şo wagtlaryny gowdy diýen bolsa, häzir bilemek o cehennemme näme boldy? Gülýal cennet ýaly Türkmenistany cehenneme öwrüp otyrlar. Cehennem etdiler. Hemmesem organ işgärlerinden çykýar. Şolar ýola goýýar bulary. Nirde agent bolsa arkaýyn bar biriniň ýakasyna ýapyşyp uruşy bilýär, arkasynda polisiýa bar, sülçi bar, prokuror bar, komitet bar, mehemeler. Şoň ýalyk edip bilýär. Men misaly Türkmenistanda bolsam bir bilen uruşyp bilmerim, uruşyp barsaňam özüňi näkärler. 2 sana aýal bir agent eken. Şo aýalyň özü gurrun berdi bize. Uruşyp baranyň beýlekem polisiýaň nemese ekeni. Ağzına plan edeyin deyip öz-özünden durup birdenim gıýgyryp aýalyň ýakasyna ýapyşýar. Ay olsun bir topordat ayçy, siz ani gepleşiverin men häzir gelýän diýip stoluň aşagynda ses dinlenýän jihaz goýup gidipdir. Ay bir topordat sen eýtdiň sen beýtdiň bir topordat aýçypdyrlar gelenden soň goýup özüne dinletip otyrdy ýene şeýt gepleşdiňiz diýip. Bir şonu gepletmek üçinem näme diýär? Şu aýaly urşmana uğra diýär. O zaman o ýerde bir topar pul bermeli, şeýdip sıpmaly. Ýene bular biznes. İşler otyrlar. O ors pagonlar halky goramýar. Pul işler otyrlar. Mehemeler bular pul işleýärler, polisiýalar pul işleýär, prokuror ýene şeýle, aeroportdan geçek bolsaň gowurmaňa çelle alyp galýarlar. Talaňçy Türkmenistanyň başyna wezipe gelen adam galtaman, garakçy, talaňçy. Şolar ýaly. Innem ýaşy oglanlar gör ullanyp Pushkin'e bir şey deyip kän ullanan bolmalyda öň. Osana beýders diýip ýanynda da bir Pushkin bolsa 3 oglan bolup bir iş etse o bir ýandaky 2 oglan türmäge gitmejek bolup bir topal pul berýär. Pushkin'den pul almýar. Ya ol öz adamy. Şoň ýaly. Men söz alıp bilerim. Arslan Bey başladyň size. İki az goşyn diýenem. Seredin. Häzirden şu ýurdun içinden bir video uradylsa ya bir surat uradylsa Hüseyin kanalda çıksa meselemde.
şolary tap bilseler öýüne baryp derre azar berediler meselem. Ya uğratma diýerler meselem de. Näme üçin bu zatlary tap bilmeýärler, näme üçin bu zatlaryň öňüni alyp bilmeýärler? Bu zatlary bellep geçişimiz ýaly gerdeşler. Özleri bilkastlygy ne dedi? Halka bir zat edip güýmemeli, bir zat edip saklamalı bular. Bu polisiýalar hiçem halka haýyr bermedi. Halka dönüklige tuturanı ene şu işlerin üstü bilen görünüp durdu. Ondan sonra yankı işleri yavaş yavaş güçlendirip başladılar hadi seyredip dursanız. Nem için yaşı olanların hazırki yetişip duran olanların patsazhanesine koyup şunu yalı rektörçülük dedi yenen bir zat opşim banditizmi güçlendirdiler. Şu vaktten koyup başladılar. Çünkü ideoloji yok. Dine yatırıp gördüler. Onu becerebilen yoklar belli bir derecede. Yerine getirip bildiler. Ondan sonra narkotik oyunlarını hem halk denedik. Halk geçti bu oyunlardan hem. Şimdi o oyuna hem gelmedi. Halk narkotik oyununa hem. Şunun için her zat etmeli şu halkı bulaştırmalı. Vlasti ellerinden vermeyecek olup hem zat Orsiye'nin içinde bolup geçiren zatlar bizde hem el şonyalı bolup başlayırandır. Bu yine de şu Ors'un aşağından çıkarmazlık. Karşı olan akıllı ile edilen işler de şunu koşayım dedim kıskarak. Sağ ol Arslan Bey. Melike Moğol'un size söz verelim eliniz kaldırdınız. Başlayın. Yani Bahar Hanım bir ayalı vardı. Gürün verdi. Bizim hem komşuyumuz vardı. Şu yaşlı ayarlı ol. Çivit sat yadık. Tazikte çivit bir 4-5 tane çilim koyup ondan öylere daylanı veriyordu. Öylere daylanıp geliyordu. Alacak gelmesinler ala bir tane al beni yürüyte geldi mediv alır yadı. Ondan bu ayar bir yedek düşünün dışarıda gepleşip dur. Öyle geldi benim çapata da atmış ettim ondan verdim eline de uğratmana çıktım. Orun taksi geliyordu. Algap önüne çıktı dedim dödür şu tayk. Ben taksiye binecek olayım kadiyen. Ondan çigitleri döküldü yöne hiç onun ödüne zeker yetmedi. Vay ditlerin ödünü yere. Bul ayal men yaşıl ayal ağzım açıldı şunu görüp. Şu şeydi pulal yerken akası bunu taksistler tanıyarken. Seni gör, sen çıkacağını biliyordum, sen köçäňden geçmäniydim olun, pohuyup geldim. Sen öňüm şeýtdiň meni, beýtme, ho utanaň okmu diýip gepmedi şol adam. Soň buň bilen polisiýa gitdiler taksisine minip. Ondan soň bir komşum bize şurayda diýdi, şunu ýaly etdireken diýdi. Häzirrak goragorun öýüňize de alma olun diýdi. Ondan buň oğlu var eken yekeci oğlu, oğlunun adını bilyen öldü yadımız şunu adı batırlayıp yekeci oğlu var eken şu türmede ekeni. Şundan mangılen makamalar gepleşiptir. Şunu yar edip pul getir bizim sen oğlunu içeride azar verdiremeli deyip. Şundan sonra şunu yar edip yörünler ken. Bunları yürüyüte şunu yara inhatam köperttiriyor. Yöne halktanam gati ervet gorkýarlar, şoň üçinem ýürüýte halky çürkýärler, halka gorky baskı ýapýarlar. Ne şeyder, ne Pushkin ýarlar gelerde gıýdygy sesim ýanglanýarlar. Ne şoň üçinem gorkmalar, bular hukuk goraýjy ady, özleri hukuky senden menden öňürti halkdan öňürti hukuky bozýanam şular. Şulardan gorkmalar halk bulanlara gasatmalı, buların gözüne ot yakmalı. Çağılanları beydip, yöne zayıladıp, yöremen ho 4-5 tane bir Türkmen oňşup bilmän, yine de bir zat diýsen agzwyr bolaryn, yine näme bolaryn diye. İki Türkmen biri-biriniň arkasından bıçak nemedip ýör. 5 manat pul üçin öz mertebesini satyp ýörler, ahlaksyzlyga başurup ýörler. Şunayda ineydim, şu öňden bazı şu zatlar. Özür maşynyň aşagyna adyňy pul alma,
Pawul Melikim oğlum. Doğrudanam bu yürüte oynanan oyun bol. Doğruda Türkmenistan'da. Topor polisler özlerini polis dip gören yankı jenayetkär toporun kuğunu gorayan şolaryň goraqçylary ene gelin gyzlary ýoldan çykaryp ýanky ene geçen sapar gurrunny etdiler şo temadan. Şo gelin gyzlary zorlap diýen ýaly şolaryň öýüne gelip şolary näme diýeli gaty erwet bir ýagdaýda zatlar hemmesi ýürüte bir oýnalýan oyun bolmalyda. Doğrudanam. Öň bir türk adam gurrun berdi diýdiňi-de. Şol Türkiýeden Türkmenistana işlemene baran adam şolary ýürüte polisler özleriniň ýanky şu Pushkin hem ýürüte özüniň tutup goýan oglanjygydyr da. Şonu ýaly gyzlary ýürüte goýup berip ýanky meni eýtdi, meni beýtdi, meni zorlajak boldy diýip şo türklerden şeýdi pul gadan ýene-ken. İnşaat işine şu Türkmenistan'da kuruluş işlerine işleyen Türk adamlardan şeydi pul alayan ekenler Türkmenistan'ın polisleri. Bu zatlar hem yürüyte kurnulan oyun. Şonun arkasından, şu Pushkin'in arkasından görnäçe polis adamlar pul gadandy. Gadan jepdi. Gadan üçin yürüyte bu Yankı Arslan aýtýaly doğrudan hem şu halkymyzy şu derejeye getiripdirler. Arslan Bey yine elinizi kaldırdınız baş üstüne. Sağ olun. O bizatlar koşmak istedim de. Hazır neme. Indi en atalara aitcak olýanda many çıkarandırыңızlar. Siyasata koşulmayan uzakla men mağa gelmeyer siyasata koşulmasam durmuşum go acayip salsam problemam yok diýeniz. Sizin öňüňize näili problemalary taýlap oturlar. Olar diňe şu problemany näili taýlamaly, şunu ýaly işleriň üstülen işleşedi olar. Ya şu planlaryň üstünde oturup kän oýlanadyr ondurlar. Halky bir zat edip batgalyň içine sokmak üçin. Şoň üçin biz aýdyp oturýarys, döwlet sistemamizi guralım, täze Türkmenistanymyzy guralım diýip. O yurdumuza, halkymyzyň özü ege bolsun. Siz pikir edip görün halkymyzyň içinden döwlet sistemasynyň gelse, şonun işlendik bir mehanizminde işlese diýelim de, şu halkyma şoň ýaly problema dörededen bir pikirler alıp barar diýip pikir edýäňizmi? Ýok. Bize diňe tönüklerimiziň eli bilen baskı edip oturlar. Döwletimiz guruksuz. Eğer döwletimiz gurulan bolsa, halkymyzyň oğul gyzy gelip halka yamanlyk etjek bolmady. Sebep bu halkyň içinde menem bar, meniň hem nesillerim bar diýip halka şunu ýaly bilkastlaýyn. Orsun proýekti bilen bir düzgünçilikler diýim getirmeýär. Ondan soňra yani Türkmenistan içinde hiçbir zat özünden özü bolmaýandyr ildeşler. Şuna synedin. Hemme zat bilkastlaýyn, munyň altyapysy ýapyk. Orsun akyly bilen, yani imperiýanyň akyly bilen diýip sapara kän aýdady. Şolaryň akyly bilen edilen hemme işlerdir. Azmelki hanım arnamız diýdi de o gat doğru aýdyp geçdi. Men az bu zat ýadyma düşürdi. Arada eşitdim de şu Afgan Granitsa tarapdan Afganlaryň şoförümi, İranlaryň şoförümi bilmedim şolar gelýämişler. Soň şo taýda yatıp kalıp zat etmeli. Indi otel zat yok, adamlar öýünde yatıp kalamışlardı. Şeyle oğlanlar varmış diýip eşitdim. Yankı şoförleri öýüne alıp gel yatağını düşeýin hem zadyň bereýin nahar çay suwuny bereýin diýip öýüne alıp yankı azacak pul dollar berse dedi. Mene bu meniň enem bu ayal doganym ýa gyz doganym zat diýip men häzir çıkıp bir yere barıp geleýin diýip yankı enesi gyzyny gyz doganyny goýup gidýämiş. Seredip görün ne derece aşaklapdyr. Son käbir oğlanlar aýdýamış da nämiş edi otursun sen beýtmeýe namysa bu ara bir başga bir milleti öýüňde goýup gaýda otursun zat diýse saňa näme başarsaň sen emet. Men sen ýaly aç ýörem ýokmu diýämiş. Seredin pul üçin enesini ayal doganyny başga birlerine goýup gaýdýamış. Bilkastlaýyn. O izine özüňiz düşünendiriňiz. Näme üçin goýup gaýdatan? O näme iş etmeýe goýup gaýdatan da. Garas gaty bizi
Hemme taraplayın çüredipdirler de. Şunay deyin dedim, sağ olun. Sağ ol Arslan Bey. Gaty gynançly wakalar. Melike Molim size söz bereli. Aşdyna. Mesutaydı. İyileşlerime yurdun içindeki daşındaki Türkmenliyen, men Türkmenistan vatandaşı diyen iyileşlerime yurttaşlarıma yüzlenetimeliye. Şu zatlar yankı bolup geçen vakan üstü bilen bir düşünürsünüz dinlep gepleşigi dowam ýygyna çen soňuna çeni dinleseňiz düşünürsünüz. Buna Pushkin günäkär däl. Pushkin ýarlary döreden hukuk goraýjy adyny kullanıp orsa aşagyna ýatan bir türlü şarikatlar Türkmenlenmez bar. Mahkama polis işgärleri ana şolar günäkärligini gözüňizi gowuja açyp gowuja düşünüň därim. Bu Pushkinlary döredenler günäkär. Şoň üçinem o iki goňşy urşýanam bolsa şonuň arkasyny hökman polis ýa-da hukuk işgärleri bardyr. Olar hukuk goraýjylar däl, olar biz forma giýenne şo işe girenne hukuk biziň elimizde dik gerýärler. Benim özleriniň aýtýan sözleri hukuk öz elimde niretsem şo tarapa süýnüp dur diýerler. Şoň üçinem siz kimiň eline oýunjak bolup ýöreninizi, kim sizi cinayetlere, sütömlere zorlanma, yine başkası ahlaksızlığa hemmesine sizi iteryen orsa hizmet edip gören orsun trapkası mahkamalar polis işgärleridir. Ine düşmanıňyzy bilik boýun. Mundan öň şon ýaly ahlaksızlyk ya biri-birini gorýady Türkmen, biri-biriniň sırtyndan bıçak urýan Türkmen barmydy? Han tarihimizde, geçmişimizde bizim yaş çağa döwrümizde de şolar ýaly zat ýokdy. Arkaýyn gapyňy açyk goýup gidip bilýän sen goňşuň gelip gapyňdan ogurlyk etmez. Ya çağalaryň arkaýyn göwnüň arkaýyn için rahat goýup gidip bilýän. Çağalaryňa naharly berer, suwly berer, goňşuň göz ýaly seredip durar şolara. Häzir iki dogan bolsaň biri-biriňe ananar ýarlar. Ya gyýdyňy ya geliniňi ya ogluňy. İkiň birini bir-birine düşman etdi. Özedileri bilen ondan Türkmenden görsün. Biz çekildik bir kenara dip oturlar. Aslında hemme zat ors tarapyndan gurnaran. Ors bize tuvalet getirdi dip maňlaýyňyza Kur'an ýa-da syýlaňyza şo tuvaletleri. Endi şu bilin, şu hemme zat size orsdan gelip otur. Ganyňyza çeni, ýiliňize çeni sömer otur. O nevit gazyňyza gönü gidip dur. Bir köpük size goýman gönü gidip dur orsa. Size bir-biriňize düşman etýän şol ors. Indi biz bar bolan, döredilen Bay Satabay, Nedir Aysakov tarafından döredilip, ganlar dökülüp, can verilip döredilen Cumhuriyetimizi yıkıp yok ettiler. Indi şoň ýerine biz täze Türkmenistan, täze Cumhuriyeti dikeltmegimize hemmäňiz ýerden kömek etmelisiniz. Şular ýaly habarlary saklaman, çekinmen, gorkman, utanman, hasama habar kanalımıza uğradıp durun. Ve düşmanınızı tanacak olun. Edilyen çıkışları üns verip dinleyen. Beytmelin, bilem Uygurlar, Türk, Kürtler, Buluşlar yani yurtsuz, topraksız bolup kalmalın. Bizim meskenimiz, ata vatanımız, şu Türkmenistan, bir de başka yerde vakıya sen öysüz kalın mı deyip öyün alıp vatandaşlık verecek ol oturan yok. Biz öyümüz bizim nerede Türkmenistan'da? Demek öyümüz olacağımız yer edip öz vatanımızdan gözümüzün göreceği yer edip korumalı biz. Haini tanak koyun bize hainler, oğrular, teröristler demen de teröristlerin elinin ayacığını otursunuz siz. Şu zatları düşünün, täze Türkmenistan kurulmağına da yerden kömek edin. Kimin elinden gelen olsa. Şular ýaly habarlaryňyzy bilen, bilýän ähli dilleriniz bilen Gorkman polisiýasyndan başgasyndan gurmaly. Bugün gurmasak ertele giç galýar. Şu Cumhuriyeti biz gurmasak bu bela beterlerden, ahlaksızlıklardan hiç zamanam guturmaýar. Sizem oynarlar, iki gün mahkamalar
Soňundan Pushkin'e da seyretmez, başkasına da. Öz eller bilen yoklap koyverirler. Hiç Pushkin'inize güven oturmam. Kiseme 5 manat pul alyam kam dip. Şular aýdaýyn diýdim. Sağ olun Melikim oğlum. Arslan Bey, size söz verelim baş üstüne. Sağ olun. Köpem söz aldım size de. Neme. Söz vermen oturun diyen yalı. Bir zat yatlatmak istedim. 20-25 yıl bundan önce bir sözleri yatlatmak istedim. Biz çağattık elbette o dövrler ama kulağımızda kalan sözler de yadınızda olsa hani şu narkomanlıkçılık köp olan dövründe ene atalar yankı narkomanların en atası şeyle sözler ayttı. Bir san narkoman oğlum bolandan 10 sanı celep kızım bolsa goğuttu deyip ayttılar. Celep kızım munyalı bir maskara etmezdi, garaz öyümüzü satıp yakıp çökürmezdi deyip şon yalı zatlar aydıldı. İnşo sözleri pikir edip görün kimler öğretti halkımıza. Ya kimlerden çıktı şu sözler? Elbette Mehmet'ten çıktı. Elbette şolar erkeklerini narkoman etti. Ondan sonra kızları hem şolar şon yalı etti. Garaz cemgiyeti indiki bir 5 yıllığına 10 yıllığına şunu yalı işlerin üstüyle tayinlıydılar ildeşler. Yani Pushkin vakası yöne yerden çıkan yok. Bu bir hali. 2, 3, 4 son şunu başlap koyvarsalar yani polisiyaların özleri var da şu işin içinde hazır. Son kılarında o polisiyaların özleri iteklemedi. Özü geliyi oturadı. Çünkü onu görüp yetişip ulanan nesiller şu işi devam ettirdi. Olara tayinci gene iş, yine prestupnik, yine ulara tayin dela, yine ulara dela çözdüm deyip zvaniyasını götürür, aylığını götürür. Şeydi bizi kontrol edip yiyorlar. Şunun için Pushkin vakasını hemme yerde aydın, yayradın bu zatlar özünden özü bolup duran zatlar değil illeşler. Biz bunu halk olup çözüp, halk olup elimize almasak, yurdumuzu, halk olup devletimizi kurmasak, bular bizleri bir küçücük topar olup yok edediler. Ya biz bunları yok etmeli halk olup bu sistemi, bu rejimi, ya bular bizi halkı yok ededi. Sağ olun. Sağ ol Arslan Bey. Bahar Hanım baş üstüne. Sesim geliyor mu? O gelip dur. Şu Türkmenistan var. Başımızdan başlap yürüyüp şu halkı var bitirme için edilen oyun bular. Yoksa nem için nemen Qurbangulyň ya da Serdar'ın Berdimuhamedovlaryň da ataly oğlun. Halk ölüp ýetýärmi? Näme bolup ýetýär? O zat olanyň hiç nemesinden hem geçmiyor da aklından hem geçmiyor. Biz ölsek garynja ölençe de yok onun için. Eger var devlet bolsa, hökümet bolsa, Türkiýede ine ölenler Türkiýede eýesizler mazaryna galmazdy. Doldy. Yine başka yerden yer verdi, olum dolup ýakylady. Ine yolbaşı bolýan bolsa halkyny eýe çykardy. Bular diňe biri-birini ezmek. Näme diýerler, oýdan yerler, depasçarlar diýdi de bir wagtlar biz çağa wagtymyz. O zaman Niyaz gelen wagtyna o döwür geldi diýip şey diýerdiler ýaşullar da. Hakykat şu. Bir-birini ezip ýörler, içinden halkın içinden bir oglan tutýarlar ýa-da bir gyzy tutýarlar, aya zenan maşgalany tutýarlar. Şeydi birinin üstüne küşkürüyorlar. Ana ol oglan bolsa şoň üstünden kän pul işläp otyrlar şolar. Şu wagt Pushkin'in üstünden gow pul işläp otyrlar. Heme nemelere şu neme organ işgärlere kömek edip otyr pul işlemesine. Hem özüm hediletip ýör. İslam gyzyny zorlap bilýär, İslam oglanyny zorlap bilýär. Ene bular ýaly bolup ýör. O däl. On kellet ýaman gowy işliýär. Onça polisiýalar arasyna alyp bara gowy diýip akyl berýärler. Onu eýt arkaňda men bar, muny beýt arkaňda men bar. Iň soňunda da bir agyr bir jenaýaty işledip durup türme çykmaz ýalygy dik goý berýärler. Ýöne şoňa akyl ýeten akşol oglanyň. Başga hiç adamlar. Ne bazarda da şonýal polisiýalaryň adamlary bolýar.
Ayallar bazara çıksa satam oluyor. Arkayn kıyıgışıp öňüne ýazyp oturan raskla düşkan depik koýberip bir ýerde men oturmaly diýip şey saç ýolda oýnaýarlar. Ya Türkmenistan bitirdiler bular. Bundan beter etmäniň ýolundalar. Beter. Osan diňe halk bar kellesinde pul gazanmaly, birini urmaly, ýykmaly, adamyň ýüzi ýyrtylyp gidýär da. Diňe kıyıklaşmaly, aşağıny ýokarsını agzap, aýdyan başlan. Bazarda da iki tane ayal uçta var ha, yani yaklaşmanı adam yüzün çydamay ağzından çıkan gepleri. Ne şonun ýaly bir haya, bir gayrat, şon ýaly neme etdi. Men könürgünçde köp eşdip otyrum. Gyýyz Aşgabatda işlemäge goýberýär şo ýerde de bir ministeriň ikinji aýaly. O ministeriň ikinji aýalym ýa bir wezipeli adam ikinji aýalym bilmeýärler. Aşgabatda gidenden soň ministeriň ikinji aýaly diýerler. Ne hojalygyny şeýdip bakyp otyr. Şoň ejesi, dogallary, agasy hemmesem bilýär şo gyýyň şo ýerde başga bir erkeň ikinjisi bolup ýörenini, uly ýaşly adamyň ikinjisi bolup ýörenini bilýär. Ýöne hojalygyny bakdyryp otyr. Ne körünçde neme diýeni bardyr. Arazbay Maliş diýerler oňa. Ulla kan adam ýöne. 62-nji ýyl, 61-nji ýyl bardyr oň ýyly. Ine şoň gyýyzy şu wagt Aşgabatda bir bilen gezip ýör. Bir ministeriň ikinjisimişin diýerler da. Oğlan dogana jaý alyp berdi körünçden öýüni toplam öýüni bakyp otyda şogy. Ine şuňa uýatsız bolup gitdiler. Yüzünde uýat galmady. O ayağından keyin joraby çykaryp al sen geýär diýip birine beren ýalyk etdiler gyýyz maşgalany bara. Gyýyz dogursa indi neme? Maly da men malym bu diýe de istenmedip ullany bilýän. Onsoň bir sözleri bardyr. Neme diýe satyjy malyny islen neme müşterisine satýar diýe, saňa näme diýe, mal menki diýe. Ine bu gep Türkmenistanyň içinde häzir aýlanýar. Her kimiň ağzynda şonu ýaly eýişler edýänniň ağzynda şo. Adamlar binamys etdi. Gyýyzyny türkde işläp, ödüm işläp ýör. Meni işden kowmasyn diýip gyýyzyny bir türk adam bilen gezdirip ýören adamy gördüm men. Atasym işläp ýör şo ýerde. Ota işden gitjek wagtynda o inşaatyň içinde ol aňyrky oda giriyor o türk adam bilen oň içinde näme işläp ýörenini hiç bilmiyor. Özleri bilendir, gowy işitmejegi belli. Atasyn bilýär şonu. Daşarda garaşyp durýar gyýyzyna. Osan çykyp ikisi bile öýüne gidýärler, kwartirasyna gidýärler. Ne şolar ýaly ýagdaýa geldi. Ya bu saňa bir wagt guduçlyga gelen wagtynda gyýyz atasyndan utanardy, agasyndan utanardy, erkek dogallaryndan utanardy, ejesi bilen sıralşardy. Ýok, indi arkaýyn atasy ertip türküň aşagyna diýeke türküm del başga bir ýerden aşagyna sokup aýlanşyp ýörler. Namys diýen zat galmady. Biz şoň üçin halkymyzyň indi oýanmagy gerek. Özümizi däl, çağalarymyzy, agtyklarymyzy, ýeke biziň çağamyzda bütün Türkmenistanyň gelejegini oýlamaly. Çağalar ýurdumyzyň geljegi. Şu hem ýurdumyzyň geljegini oýlamaly, çağalarymyzyň geljegini oýlamaly. Bular ýaly bir haya bolmaly däl bizem bir ýurdumyz dikeldip arkaýyn ar namysymyza eýe bolup ýaşaly. Çağalarımız çağam deyip arkaýyny gowanyp şu çağam ul olsa plan wezipede işler plan ýere men okuw goýbererim. Şon ýaly bir arzu edeli. Ya da gyýzlarymyz durmuş guranda bir höwes bilen ölýänçe soňky nefesine kadar soňky demine çenli bile ýaşaşyr men şu oglan bilen diýen bir arzu bilen nemeseler. Öý gursullar, durmuş gursullar. Ýok, diňe pul gazanmaň ýolunda bu bolmaýar. Biz watanymyzy gazanmaly, ayaga galmaly Türkmenistanyň içinden daşyndan. Bu Berdi Muhammedowler jenaýatçy terror topory ýurdu ýykdy. Dünýä maskara bolduk. Türkiýede ine türkmenler diýsen hem gözüniň beýle aşağı bilen seredýärler. Sen adam dälsin. Tutulan gyýyzlar aýdymşyna biziň erkekleri elimizden almağa geldiňiz diýip biziň erkeklerimizi elimizden almağa geldiňiz diýip şey dip neme diýmişin. Polisiýaçyna şey diýmişin. Awtobuslara minenne de bykdyk diýip bizar bolduk biz türkmenlerden, ýabanjylar gidinlik gyýgyrýarlar. Biz ýurdumuzy gazanmaly, indi bir ar namysymyz düşüneli, beýle bir namys, bir gaýrat bolmaly. Sağ ol. Sağ ol Bahar hanım.
gaty gynançly wakalar, gurrun veren zatlaryňdan gaty gynançly, jenayet bu zatlar. Bu zatlara yol verenim, yine de şu polisler, hukuk goraýjylar diýesler, yine de aýlanyp gelip, yine de ýumagyň bir uçy şolara gelýär. Esasy rol oýnap oturan şu Türkmenistanda şu jenayetleri ýüze çykaryp oturan, şu jenayetkär toporun hakyny, hukugyny gorap oturan ýanky ýaly içeri işler ministri, milli howpsuzlyk, prokuratura, hemmesi diňe şunýalyk bir jenayet zatlary işläp oturýarlar. Jenayet işleri işläp oturýarlar. Bizim ýaşaçyk gyzlarymyzy, okuwçy gyzlarymyzy zorlayan bolsa bu polisler, bu hukuk goraýjylar. Bu onda kimin hukugyny goraýar bular? Doğrudanam ýanky aýdyşyňyz ýaly gaty gynandyrjy türkmen bu derejäme gelip ýetdi indi. Gaty utanç beriji wakalar Türkmenistanyň içinden bir gowy habara gelenak bize. Gaty gynandyrjy wakalar, gynandyrjy bir habarlar gelip goşýada. Şoň üçin hem watandaşlar hökman biz ýurdumuzy gazanmaly. Biz 5 ýyl bäri bu zatlaryň arkasynda bütün halk bolup indi ayağa kalmaly wagtymyz geldimi kadýan, eziz ýurtdaşlar. Gaty utanç beriji, gynandyrjy wakalar, zatlaryň soňuna çykmaly biz. Zatlary ýok etmeli ortadan. Türkmen nähili güne gelip ýetdi. Bu Pushkin'in wakasyndan entek biz detally görnüşlerini, entek habarlarymyzy gaty köprek berer, soňky ýagdaýlaryny. Pushkin ýaly görnäçe çağalar, oglanjyklar, ýaş gyzlar, ýaşlarymyz bardyr. Bular hakda da entek bize habarlar gelir. Bu dowamyny ýene de halkymyza ýetirers diýip umyt edýän şu ýerden. Watandaşlar gepleşigimiziň hem soňuna geliberdik mi kadýan? Başga goşjak aýyrjaklaryňyz ýok bolsa, bizde pikirleriňiz barmy başga? Eger ýok bolsa onu jemläliň, ýene de bu gepleşigiň dowamyny eder Bahar hanım. Belki detally bir görnüşlerini, habaryň neme görnüşinem bir hasama Halkyň Ses kanalyna da detally görnüşlerini ýanky belki polisleriň atlary, familiýalary, soýatlary hemmesi gelip goşar diýen umyt bilen şu gepleşigimizi jemläýli. Eger başga goşjagyň, aýyrjagyň barmy? Aşdyna. Borunly watandaşlar, şunun bilen şu gepleşigimizi, şuňky gepleşigimizi geçirip gotorýar. Bu gepleşigi köprek paýlaşmagyňyzy, biziň bilen galmagyňyzy, biziň gepleşiklerimize köprek like basmagyňyzy, abone bolmagyňyzy şu ýerden ýene de bir gedek size ýatladys. Gelin gyzlar Arslan Bey, Aýşegül hanım, Melike Moğlum, Bahar hanım gelip gymmatly wagtyňyzy ýetirip beren gurrunlaryňyz üçin, habarlaryňyz üçin gaty köp minnetdarlygymyzy bildirýär. Geljek gepleşiklerimize görüşýänçä hoş sag bolun. Sag bolun watandaşlar.